Peygamberimiz aydypdyr: "Ey salim yaşap bilen musulman, qawjetdi qulağas. Az-zina yuritul faqra." Zina gariplik getirýändir diýipdir. Şoňa mubtala bolan adam malikan muqadimen hiç wagtda. Ýeriň ýüzi altyn gyzyl şoň kowalasyn. Şol adamyň özüniň ýüregini aş susuz şunu erti ölajak ýaly da şol adam. Ay men ine az ölürün, ine men susuz ölürün diýip mudan dargy kesbäde şol adam. Şol Peygamberimiz aýdýa: "Az-zina yuritul faqra." Zina edýän adam ödenany mudan garipdir diýe. Mudan hordur diýe. Mudan ýüregi gysyp az ölajak ýanyk bolup durandyr diýe. Adamın malını bir bereket diye o kan malım kadip hiç fikrini harap etip vermem. Son Peygamberimiz aydypdyr, şol adam garip diýipdir. Şoň ýüregini bir girip bolýanmasa girip çyksaň, şunu erti men ölürüm diýip bäde şol adam açlykdan, susuzlukdan. Maly kandyr. Hesabyny pul kandyr. Emma o zatly gözüne görünmeýär bir perde ýörtülýär gözüne we galbyna omul garip diýip özüne bunu erti men ölýän diýip bäde şol adam. Adamın cismini haraplayan zatına, adamın ruhunu haraplayan zat, adamın avadallığına ayırıyor, adamın yüzünün nuruna ayırıyor, adamı erhililikten ayırıyor, erhiliğin muhabbetinden ayırıyor, adamı inatadan ayırıyor. İnatadan ayırıyor diýänimiz, inatasının yanına yaşap berendir. Şol adam inatasını önçäki muhabbeti ýüreginde bir dädemdir şi diýip bir muhabbeti bar da, emma şoňa mubtala bolandan soňra şoň galbynyň sıfırlaýar da şol adamyň. Ayallygyny erkek dogany wa şoň galbynyň sıfırlaýar. Inni yalandan ayallygyny erkek dogan. Ol adamyň ýanyna ayallygyny erkek doganyň manasy ýok, dädeň manasy ýok, ogulgydyň manasy ýok. Erhili yalandan. Erhiliň oň ýanynda hiç manasy bolmaz. Zina diýerler Hudaý Taala haram edipdir, insanyň kulli atifi ahlaklaryny wujudundan sıfırıp aýyrýar. Ahmşoň namazyndan aýyrýar, edebinden aýyrýar, asmalara çykmadan aýyrýar, Hudaýa diýmeden aýyrýar, ey Rabbim Allah diýmeden aýyrýar. İnsanyň mukaddesliginden aýyrýar. İnsan bir ewliya bolmaly. İnsan Allah diýip gözünden ýaşakdyryp beren bolmaly. O zatlardan aýyrýar. Dogalluk, muhabbet, bereket, süýjülük, şolardan bir kartun, yalandan bejerli kartun ýanyp ýaşap bäde. Ey jawan dost, sen Hudaý üçin gulak as. Ey türkmen doganjygym. O gulak as. Sen salim oglan gulak as. Bir topar insanlar var. Müslüman kafir fark etmeye, kafirlere allanıp bir tufur şimiyayi dirmallardan istifade edip hamana nämeden çüreyim, şu darulardan istifade etsen bağışlan zınan zereri yok hamana. Şu darulardan istifade etsen bunu muhakkak danışmentler çıkarıptır. Bunu ulukon profesorlar çıkarıptır. Bunu dünyada menip bilen pezeşikler bunu tahkik edip belesin veriptirler, havvasın veriptirler kişi adamı zerer vermeye. Şunu istifade edip geçsen, şunu mesref edip geçsen adamı zerersiz deyip bir tufar adamlar şu darunu mesref edip de zınan içinde boldular. Ve şu adamlar bir dertleri mubtala boldular. Bir kuful bolli bedelleri, cisimleri, ruhları, kalpleri şu darunu istifade etmeyen şu derdi mubtala olanak. Şu darunu mesref etmeyen zınan içinde girip birin şu derdi mubtala olanak. Emme şu darunu istifade edip ki şu darunu men istifade ettim zınan bana zerer vermez diyen adam olu korrak dertleri düşüp de tamam kuful boldular. Onu Allah açar bilen açmasa onu hiçbir insan açıp bilmeýär ol adam. كنت مرد را نفس اماره خار اگر هوشمندی عزیزش مدار اگر هرچه باشد مرادت خوری ز دوران بسی جور و خاری بری. حضرت سعدی ایدیه اگر هرچه باشد مرادت خوری ز دوران بسی جور و خاری بری. Yüreğine näme düşenne etjek bolsaň dünýähe were kan horlar. Dünýähe were kan sen horlar. Tövbe seneme, tövbe etmeseneme. Häzir o gurduňa girmeň. Zererleriniň gurduňy. Malyndan aýrandan soňram. Garip edenden soňram. Pul bada bolsa. Enaty oň ýanyna mana ýok. Erhili yalandan. Oglun guşogy yalandan. Gyz oglan ki süýji bolýar 3-4 ýaşyndaky gyz oglan şoň gözünden aýrylýar da dädesiniň. Aslan gyzyň muhabbeti şoň galbynda ýokda. Hiç wagt ýok şol adamyň galbynda. Dogan yalandan, ibadat oň ýanyna manasy ýok, ilün manasy ýok. Şol adam defteri we waza defterini oturan ýerine yalandan otýar, fikri harapda. Şol adam iş ýerine yalandan otýar.
Eger kesbekary bolsa yalandan kesbetýär şol adam. Eger şol adam şoňa mubtala bolup ibadet etse yalandan geçirýär. Şol adam yatyp galanna hamany uýkusy ýatýar-da, yalandan ýatýar, garaňkylykda ýatýar-da şol adam. Ýatmaka da garaňkylykda, uýka gidenden soňra da garaňkylykda. Oýanyna da garaňkylykda, oýanypda ýüzi gözüni ýuwup daşaryk çykanna da garaňkylykda. Öýdi de bilýär ha şol adamyň ruhy harap, jismi harap, garaňkylykda ýaşap be. Titrek gidip be, ýönüm aham öhüm edip daşardaky adamlara belletmäni ýüzüni ýuwup, ýa bir sabun, şampudan istifade edip özüni salim köküjek bolýar, emma gursogy, sinesi, wujudi titrek gidip be şol adamlar. Mutmain bol şu arada. Ey musulman, Allah Taala şonuň üçin haram etipdir. Barmaň şoňa diýipdir. Allah yüşrikne billah ve la yasrikna ve la yaznina. Zina barmaň diýipdir. Titredip dargadyp oklaýar adam. Şol adam özüniň şizredigini bilýär, ýöne ak okudip özüni delletmän märekänsinde giýer, emma şol adam titrep gitdi. Horlukça gitdi fakir. Evvelin günnel, evvelin lehzeyi ki şol adamyň fikrine gelýär. Ay men şişime apberein diýipdi, halwata bar. Hudaýa men günämi geçdiydi. Şol adam zınnandan çykan ýaly keýfetdi. Şol adam şoň beheşte girdim qadiýer ödüne. Şoň jennete girdim qadiýer. Jany bilen, çyny bilen hokkosy daýsa, şoň ödüne beheşte girdim qadiýer. Şoň döwrüne zynzyrla, şoň döwrüne hafatçylykla aýrylsa, öz gönnener şol adam. Beheşte girapdyr no diýer. To Amerikan tutakan oklaşy direk gurrunlaryň içine şu Amerikan, men beheşte girdim diýer. Gönünüm diyor. Odal gönün beren ýanakda ýok, odal kösenip luqurun içinde, hafaň içinde, fazlabyň içinde ýaşap gitbädi. Onuň üçin Peýgamberimiz aýdypdyr: "Wallazi nafsu Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem biyadihi, inner riha furuj az-zunati waz-zawani fi'n-nar, la yu'zi ahlan-nar, la yu'zi ahlan-nar, la yu'zi ahlan-nar." Tövbe etmäni, aýby gurrunly bir zat diýip özüni allap zinaga mubtala bolup dünýeden geçen adamlar kıyamatda şolaň awratyndan bir hafa is çyk diýip Peýgamberimiz cehennemiň içinde oda ýanyp duran adamlara şoň porsuluk verer diýär. Bir nämiş oduň öz boljak, ankyp duran zat gerek geldi diýip hemme kişi biljek diýär. Şo zina eden adamlar özüniň awratyndan çykýan porsuluk diýip. Peýgamberimiziň aýdan kefişi. Aham şu zamana gel, ey jawan dost, ey musulman, ey Allah diýen arasta oglan. Dünýe şymahal bolup durşy, hemme zemine amada. Adam haram iş etjek bolsa hiç bir many ýok. Guşyň içinde bar. Guşyny alyp da giri bermeli. Mahbarlyň içine, internetliň içine näme gözlejek bolsaň, bir musulman, bir insan, bir jawan oglany tehrik etip duranda ihtiýaryna. Gaçagaç ol öýden ol öýe bukunup bermeliler. 15-20-30 ýyl namaz okuyar. Her kim öz elinde. Aham bir wagtda men Hudaý üçin açyk taňa gowy ýol aýtyp bereýin. Bir wagtda giriftar bolup barýan, allanyp barýan. Näme etmeli şonda? Sen bir jawan oglan giriftar bolup barýan. Muzahymyň ma? Tarap düşünmeýär bir keplere. İki dada gaýym bol. Biri Allah'ını ýatdan çykarma. Yaradan Kadir Allah. Sen yaradan ve sana aziz ve mihriban ve sana el ayak göz kulak ve kudret veren Allah hazır ve nazır. Allah seni görüpdi. Allah Teala seni görüpdi. Şonu ýatdan çykarma. Her yer olsun Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Emma bir adyňa düşýär, emma şeytan seni ağlaýar. O bizli günah etiperen kan Hudaý geçýär ahim. Kan adamlar we tövbe etipler, tan adam we gowurdy sen ýene ağlanajak bolýar. Şo taada şol zina haramdadyň agybetin fikret. Yani hamany günnüýe akşam ağlanajak bolýar diými? Sen barýan şoňa gaşyň fikrin harap barýan, ihtiýaryň wujudyň elinden gidipdir da. Bir lahza fikret, şondan bir sagat soňram ökünjegiňi. Bir sagat soňram fikriň harap boljagyny, bir sagat soňram wujdanyň dargajagyny, bir sagat soňram bereketden gaçşagyny, bir sagat soňram öýüň doganyň ýanky gurrunly wagt geçdi. Seni titredip bir karton ýaletjek. Odul demir ýanak mert musulmandyň, indi tıkırdap duran bir desmal ýanak ejil bir zat boljagyny fikret, sen hawaň gaçyrar. Seni şo zatdan alyp galar. Muň adyna näme diýeli? Bir lahza fikretmek 70 ýyl ibadatdan gowy diýerler şi. Şu jawan oglanyň şu fikri etmeýärmi? Ey men şunu şeýsem,
iyidi hiç oluşun, iyidi puç oluşun, şuna giriftar olan adamın hiç iyidinin bir akıbeti hayır olanı bir de görmedik. Ne kafirden ne musulmandan ne bir lahze fikret, bu kulli şan hevesen vücudundan ayırırlar. Sen şu da eltmer hiç vakta. Bir lahze fikretmek 70 yılın gavu diyerler şu da. 70 yıl ibadattan gavdur diyerler şu bir lahze fikretmek de. Bir akıbetin fikret, akıbet yani ha ölümden sonra değil ha. Kıyamet, kabir değil. Şondan 5 dakika sonrası, 10 dakika sonrası. Ölün sen şon fücülük sen gövermeyen gezmecege bir belli bir zat be. Daqayıqı geçecek, emma şon iyidin hem olmalı. Hiç. Meger kan oğlanlar bir tofar kan demeyin, bir tofar az da olsa aydmıyarlar mı? Jovan vaqtında pulu kanti, malı kanti, kan erkoğlanlardan çürümeye denanlardan için bir tofar harcettiler. Emma inni pulu yok, hiç kim onun innahna. Hiç kim onun işi yok. Hem harcedilleri, hem zahmetleri hiç vallahi. İnni hiç kim onun innahna yan qadamı. Şol adamlar sana hayır dua eder mi kan pul harcetti dip? Hayır dua söýýändirler, lanet aýdýandirler. Häzir ölmäk ha. Ay yaşlı adam ki olur kan pul harjetdir şu hafızatdan çüreyim. Ölünden sonra hayır dua ederler şoňa? Hayır dua söýýändirler, lanet aýdýandirler. Şu taýyn bir fikretde var. Akıbeti fikretmek diýerler şoňa. İýdiniň hiçligini fikretmek diýerler. İýdiniň puşdygyny fikretmek diýerler şoň adyna. Ey musulman, ey jawan dost, hakikat, hakıl, iman, nur, maňyz we gününmi gurrun ihtiýarynda goýulan gurrunlar. Kadryny bil utarsın, gönönersin. Fikrin harap bolup aklın çarşan wagtynda Allah'ını zikret. O şeytan seni ağırlap, ay Huda Kerimdir, Huda Rahimdir diýdi. Akıbetin fikret. Şun iyidi hiç. Şun bir saatdan sonra iyidi puç. İyidinin peydasy yok. Haraplap barýar. Adamy bir bereket etýär, ökündürýär, narahat etýär. Oğlan uşakdan, inatıdan, Kur'an'dan, namazdan, ibadattan, hem zattan goýýarlygyny fikret, adamy nurdan doğru eder. Üstüne ferişte yagar, üstüne nur yagar.